20.87 toq Rezotelvi. Xatato mezuni 52 okudum, majda okudum. Ecemin himme çağatınam qawaryandır, menem qawaryan. Men 1998 yılı sentyabr ayının 2-sine doğuldum. Aşgabat şäherinde. Хабибов Назир, 88 года. В Ашхабаде 82 год. Мне 41. 1980 yılda Ahal vilayetinin Beherdin etrafının Artsman Ovası'nda Yaşlıbayda köşelerinde 3. ayında dünya yayını. 1985 yılın 16. Mart'ında Mar vilayet Sakarca etrafının Sakarca etrafında eneden oldum. Firuza Roziyeva 1985 yılın 8. noyabrında Türkmenağa şehrinde dünya yeniye. İtre etrafına da oldum. 1969. Balkan vilayetinin Balkan vilayetinin etrafına da oldum. 1969 yılı. Sentyabrın 22'sine. Men 1959 yılın 13. Ağustos'unda Ahal vilayetinin Tejen etrafının 1. Babadayhan Ovası'nda. Men 1964 yılın 24. oktyabrında Bilmeyen Ovası'nda dünya yendim. Tehrawul. Maşgalamızda 4 çağı. 0-12-93 yılı doğulan. Şäherim oğlum 96. Şäher 5 vilayetimizde de var. Qaysı vilayetin şäheri? Merkezi. Aşgabat paytaxtın oğlu. Ay berek. Özüm arada aysam men 1992 yılda Qarabekul etrafında dünya indim. Maşgalamızda 3 oğlan. Men Nazarov Merdan 1990 yılı dekabr ayının 12'sine Aşgabat'ta eneden oldum. Farhad Örayev 1989 yılın oktyabrın 25'inde Libaf vilayetinin Seyit şäherinde doğuldum. Men Balkan vilayetinde Niftah şäherine 1974 yılın 30. dekabrında dünya yendim. Neçinci yıl sizce? 95. Maalesef. Adat Dönmedov 1992 yılın 22. aprelinde Aşgabat şehrinde dünya yeniye. Maşalada cemi 2 çağı 2 oğlan öyle ulusu. Bizim meşhur rapperimiz Süleyman Uşakov 1991 yılın 17. yanvarında Balkan vilayetinin Serdar şehrinde dünya yeniye. 1989 yılın 22. mayında doğuldum kardeşim. Ben 1992 yılda doğulan Ahal vilayetinin Bahar etrafında doğulan 1982 yılın yanvarın 17'sine Aşgabat şäherinde doğuldum. Özüm berde doğuldum, yönü aslım Ecem Kakım daşı oldu. 1954 yılın 4. fevralında Daşoğuz vilayetinin Goyroğlu etrafının Bedirkent Ovası'nda doğuldum. Rahman Hudayberdiyev 1990 yılın aprel ayının 21'ine Akbuda etrafının Bereket Ovası'nda doğuluyor. Kan Çarguliyev 1995 yılın 11. iyununda Livap vilayetinin Sakar etrafında doğuluyor. Maşalada 4 doğun, 3 oğlan bir gıyt, maşalada körpesi. Aylar Bayriyeva 1996 yılın 24. Mart'ında Aşgabat şäherinde doğuluyor. Maşalada 2 doğun, 1 oğlan bir gıyt. Men 1991 yılın dekabr ayının 23'üne Aşgabat şäherinde dünya indim. Özüm 60. orta mektepte okudum. Men Daşoğuz vilayetinin Daşoğuz şäherinde doğuldum. Özüm iyul ayının 21'ine 1980 yılda doğuldum. Men 1984 yılın 17 yanvarında doğuldum. Mar vilayetinin Murav etrafında. İlkan Baycayev resmi namı boyunca Recepov 1986 yılın 19. noyabrında Aşgabat şäherinin Gökçü yaşayış toplumunda dünya yeniye. Rüstem Xanliyev 1993 yılın 10. mayında Serdar şäherinde eneden bolýar.
Arakat Pürjaev 1990-njy ýylyň 4-nji dekabrynda Aşgabat şäherinde dünýäge iniýär. Maşgalada 2 çagy, 2 tam ogul özi körpesi. Mekan Şalmedow 1985-nji ýylyň 25-nji fevralynda Aşgabatda dogulýar. Maşgalada jemi 5 çagy. Mehri Pirgulyeva bizim meşhur aýdymçymyz 11 martda 1988-nji ýylyň 11 martynda Aşgabat şäherinde doguldy. Jeren Xanadarowa Daşoğuz welaýatynyň Gowada etrafynda 1992-nji ýylyň 11 oktýabrynda eneden bolýar. Men Mar welaýatynyň wekil wazir etrawynyň Mekan Dayhan birleşiginde doğuldum. 1985-nji ýyl. 1990-njy ýyl 10-njy aý 28-de Maşgalada 3 çağı öğrendim. 1961-nji ýylda doğulan. Gatgo wagt doğulan. Arsen men adym. 1980-nji ýylda doğulan oktýabryň 4-ünde. Durduyev 1990-njy ýylyň 10-njy sentýabrynda Aşgabat şäherinde doğulan. Maşgalada jemi 3 doğun, 2 oglan, 1 gyýyt, öýde Maşgalada ulusy. Berdi. Doğuladım berdi Murat. 1982-nji ýylda doğulan. 17-si. Adym Mekan elbetde. 1982-nji ýylda doğulan. Şu 1970-nji ýylda doğulan. Oňdan berim gündüzlerman ýaşap gelýän o. Men 1996-njy ýylyň 15-nji maýynda Lewap welaýatynyň Gazozyk şäherinde doğuldum. 1986-njy ýylyň 17 sentýabrynda doğulan Mar şäherinde häzirki Dmitri bolýar. Men 1989-njy ýylyň 20 sentýabrynda Aşgabat şäherine eneden boldum. 1995-nji ýyl. Özüm 1982-nji ýylda doğuldum, sentýabrda. Öýleni 4 saat çağam awdajana şükür. Men 1981-nji ýylda doğuldum. Maşgalamda 3 tane çağam, bir ogulum 2 gyýdym. Özüm 1986-njy ýyl aprel aýynyň 6-synda Mar şäherinde dünýäge indim. Men 1990-njy ýyl dekabr aýynyň 29-nda doğuldum. Mar welaýat wekil wazir etrapda.